Pussy Riot Rus punk toporunun Türkmenistanyň raýaty bolan gatnaşyjysy Aýsultan Niýazow Horwatiýanyň Bregana şäherine saklandy. Habar berilmegine görä, Niýazow Türkmenistanyň Interpol beren haýyşnamasy esasyna saklandy. Aşgabat Niýazowyň tutsak edilmegi üçin 2003-nji ýylda gurama ýüz tutupdyr. Ekstradisiýa karary Horwat kadyýet tarapyndan kabul ediler. Görnüşinden Türkmenistan Niýazowyny ýurdun Merkezi bankyndan 14 million dollar pul ogurlamakda aýyplap 2003-nji ýylda onun tutsak edilmegi boýunça order çykarypdyr. Aýdylýan ogurluk hadisasy entek 2002-nji ýylda bolup geçipdir. Pussy Riot topurynyň agdalary Horwat köpçüliklerin habar beriş terişdelerine beren kommentariýlaryny Niýazow'a garşy bildirilýän aýyplamalaryň galplaşdyrylyny, sebäbi onun hakatynyň 2002-nji ýylda şol wagtky Türkmen prezidenti Saparmurat Niýazowyň hökümet tarapyndan tutsak edilen ýüzlerçe adamyň biri bolanyny aýtdylar. Azatlygyň maglumatlaryna görä Türkmen aktivistiniň kakasy Gurbanmurat Niýazow 2002-nji ýylyň başlaryny paraxorluk bilen bagly galplaşdyrylan iş boýunça tutsak edildi we türmede ýürek keselinden aradan çykdy. Ol Sowetler döwründe we 1990-njy ýylyň başlaryna içeri işleri idaralarını işledi. Bunun ýany ol advokat bolup işde galdy we opozisiýaçylar hemde aktivistleri gorumak bilen meşgullandy. Niýazow 2002-nji ýylyň başlaryna müşterileriniň biri bilen geçiren duşugynyň ýany para almakda aýyplanyp saklandy. Gurbanmurat Niýazow islenlik mesele barada dogrusyny aýdýardy, açyk gurrun edýärdi. 1995-nji ýylyň 12-nji iýulyna hökümete garşy gurulan protestde gatnaşanlaryň sudyna ol öz müşterisiniň hiç bir günäsiniň ýokdugyny, kanuny bozmanlygyny, hereketine jenaýatyň ýokdugyny aýdyp oňa garşy gozgulan işi ýatyrmagy talap etdi diýip Azatlyk radiosynyň şol döwürleriň tutlugundan ýakynyň habarly gurrundeşi Horwatiýada tutsak edilen türkmen aktivistiniň hakasyny ýatlaýar. Aýsultan Niýazow punk topurynyň Riot Days uruşa garşy saparlaryna gatnaşýardy. Topur agdasynyň sözlerine görä, Niýazow geçen hepde Sloveniýada saklandy. Ýöne 10 saat soňra kadyýet karary bilen boşadyldy. Şondan soň topur Horwatiýa barýar. Sloveniýa bilen aradaky serhetde aktivist tutsaga synalýar. Aýsultan Niýazow 2011-nji ýylda ogly bilen Şweýsariýada ýaşap ýören wagty tutsak edilýär. Ýöne ol şonda Moskwanyň haýyşy boýunça Russiýa ekstradisiýa edilýär. Ol Russiýada maliýe jenaýetleri bilen bagly aýyplamlar boýunça 5 ýyl azatlykdan mahrum edilýär. Aýsultan Niýazowyny tutsak etmek barada karar türkmen häkimetleri tarapyndan çykarylmazdan ozal, ol Russiýanyň täzirçilik banklarynyň birini işleýärdi. Niýazow 2011-nji ýylda hakykatdan Interpol tarapyndan gözlenýänleriň sany unnady. Ýöne bellemeli ýeri häzirki wagtda halkara polisiýanyň internetde elýeteli bolan maglumat bazasyna Aýsultan Niýazowyň adyny tapyp bolmaýar. Niýazow türmede Pussy Riot topurynyň esaslandyrjylarynyň biri bolan Maria Alyokhin bilen tanışýar. Alyokhin şol wagtlar punk topurynyň Moskwadaky Halaskar Mesihin kilisesine geçiren şowhuny çykyş üçin türme möhletini ýerine ýetirýärdi. Niýazow adam hukuklaryny goraýjy topurlar tarapyndan gynamalarda, hedenetlikli tutsak etmelerde we ýyllarça adamyň türmelerde zorlukly ýetirim edilmegini aýplanýan Türkmenistana ekstradisiýa edilmek howpa banýar. Neutral Türkmenistan gaziýetiniň habaryna görä, Türkmenistanyň ozalky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow öz aty AK-nyň adyny Ahal vilayetiniň dolandyryş merkezine öwriljek täze şäheriň uly köçeleriniň birine dakmagy teklip edipdir. Şeýle-de prezident Serdar Berdimuhammedowyň teklibi bilen şäherde AK-ny ýadygarlyk gurulmak planlaşdyryldy. Ýaşuly Berdimuhammedow täze gurulýan şähere sapar eden wagtyny ýadygarlygyň gurulacak köçesine hem AK-nyň hormatyny onuň adyny dakmagy teklip etdi. Mundan öň Ahal sewtiniň täze dolandyryş merkezine Gurbanguly Berdimuhammedowyň atyna ýadygarlyk gurmak barada hökümetiň karara gelenligi habar berilipdi. May aýynyň başynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri täze gurulýan şähere öňkü döwlet başçysynyň hormatyny onuň resmi lakam bolan Arkadag adyny dakmak kararyna gelinenligini habar berdiler. Ondan öň prezident Serdar Berdimuhammedow täze şäheriň adyny saýlamagy halkdan kömek soramagy çagyrş etdi. Gurbanguly Berdimuhammedow Göktepe trawynyň çägine urulýan täze şäheriň düýbini prezident bolan döwründe 2019-njy ýylyň 10 apreline tutupdy. Şonu habar berilişine görä bir ýerde 10 sany çağalar bagyny, 19 sany mektebi, 400 töwerewi ýaşaýyş şaýyny, 2 sany sunwat mektebini, atçylyk boýunça ýokary okuw jaýyny,
medeni binalary, şol sanyna sirk we beýleki binalary gurmak gödeňinde tutulýar. Proýektiň bahasy resmi taýdan aglan edilmedi. Özüni atşynat edip görkezýän öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň inisiatiwasy bilen ýurtda ahal tekatynyň milli bayram döredildi. Onu aprelin sonky ýekşenbesinde bellemek 2018-nji ýylda karar edildi. Prezidentin akanaty 2018-nji ýylda Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Ýagny onuň ardaýaklaryna 10 metri 4 minut 19 sekundda geçmegi üstünlük hökmünde hasap alındy. Türkmenistanyň atlaryň hukuklary we mümkinçilikleri kanunyny gödeňinde tutulýar. Olara pasport berilýär. At ölen halatynda döwlet tarapyndan ýürüýte bellenen at gonamçylygyna jaýlanýar. Döwlet kanunyna girdilen at ölse, kanunyna görä döwlet işgärleri haýwany soňky ýolyny äkitmeli bolýarlar. Şeýle-de Gurbanuly Berdimuhammedow itleri hem ileri tutýar. 2020-nji ýylda Aşgabatda Türkmen Alaway tohum itine ýadygarlyk guruldy. Ýadygarlygyň taslamasy 2019-njy ýylyň noýabr aýynda tasdiklendi. Heykelin umumy meýikligi 15 metr, 9 metr onun aşagyndaky binýadynyň meýikligi. İtin öz meýikligi bolsa 6 metr. Binýadyň daşynda töwerekleýin video ekranlarda dikildi we tohum itleriň gatnaşmagyndaky videolar görkezilýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen atlar we itleri köpeltmek boýunça ýürüýte birleşikler hem döredildi. Bu guramalaryň ikisinde de şol wagtky prezidentiň ogry we häzir döwlet dostany Serdar Berdimuhammedow ýolbaşçylyk etdi. Geçen ýyl Serdar Berdimuhammedow kakasynyň ýerine at gününe we Türkmen Alaway bayramyna ýolbaşçylyk etdi we hormatly issinaf adyna eýe boldy. Şu ýylyň başynda Gurbanuly Berdimuhammedow atlar saklamagyň şertlerini goglandyrmak üçin Türkmen Atlary Assosiasiýasyna ýurdun durnuklaşdyryş gaznasyndan teriste bölüp berdi. 2008-nji ýylda döredilen durnuklaşdyryş gaznasynyň puly dünýädäki ykdysady we maliýe krizisiň milli ykdysadyýeta yaramaz täsiriniň öňüne almak üçin niýetlenýär. Türkmenistanyň öňkü we häzirki prezidentleri gymmatbaha guruluşyklara milliardlarça dollar meçberine pul sarf edýärkä ýurdun ilaty ençe meýillap agyk etmezçiliginden ejir çekýär we çörek satyn almak üçin gijelerini nowata durýar. Aşgabatda Tahir Ataýewiň ýolbaşçylygyndaky Sadandalar toparynyň ýeni bir konserti geçirildi. Aýdymsaz çäresi 28-nji we 29-njy maýda paýtagtyň mukamlar köşküniň uly zalynda bolup köpçüligi konserti tomaşa etmäge mümkinçilik beripdir. Konsertde Azatlyk radiosynyň habarçysy hem bardy. We şeýle habar berýär. Tahir Ataýewiň orkestriniň zehinli döredijiligi topary tomaşaçylara ýeni bir aýdymsaz sowgadyny etdi. Koronavirus karantini sebäpli izet estirilen we 10-11 fevralda geçirilmegine garaşylan Paris söýgim meniň atly konserti 28-nji we 29-njy maýda Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşküniň uly zalynda izlizine 2 gün dowam etdi. Görünüşi aýdymsaz çäreleri indi bu awreli ýerde geçiriler. Bu gowy habar we has köp tomaşaçynyň gatnaşmagy üçin mümkinçilik döredýär diýip habarçymyz konsert baradaky maglumatlaryny dowam etdirýär. We paly sazmuştoklary köpden bäri garaşylýan bu çäre bayramçylyk hem döredijilikli sürpriz teşneligi bilen gelipdir. Bu gede konsert garaşylşyndan hem täsirli bolupdyr. Bu diňe bir konsert bolman eýsem, her bir jikme-jiklige oýlanşykly üns berilip söýgi we hyýal bilen düdülen tagamly ýaş fransuz çakryýaly ýeňil we ajaýyp döredijilik wakasy boldy diýip habarçymyz özünde galan täsir bilen paýlaşýar. Onuň söýlerine görä konsertiň biletleri Paryja uçar biletleri görnüşinde yerine ýetirilipdir. Çäräniň programmasynyň Merci Paris ýazgyly çap görnüşli tertibi bolsa, tomaşaçylarda olar entek zala girmänkä bagtly syýahatyň vizual atmosferasyny döretdi. Eýinçe tagamlary wada berýän restoran menüsü görnüşinde çap edilen programmanyň ýüzünde çekilen uçup barýan şekiller arhitektura eserlerinden başlap ajaýyp ýerleriň, nepislikleriň we hadisalaryň şol sanda fransuzlar tarapyndan gowy görülýän pişigiň we itiň şekillerini öz içine aldy diýip habarçymyz aýdýar. Programmanyň ters tarapynda fransuz aýdymçylaryny we 15 aýdymy öz içine alýan sanaw ýerleşdirilipdir. Olaryň arasynda aýdymçylar Edith Piaf, Jodassin, Lara Fabian şeýle hem oýnawaç professional ýaly filmlerden alynan sazlaryň atlary görkezilipdir.
Gynansagyň programmanyň çap görnüşli tertibinde bu konserti ýerine ýetirjileriň sanawy ýokdy. Eserleri ýerine ýetiren aýdymçylaryň atlary diňe konsertiň ahirinde ekranda peýda boldy. Bu gatygowy ýöne ýeterlik bolmady diýip habarçymyz aýdýar. Ol konsertde gören zatlar baradaky gurrungyny şeýle dowam etdirýär. Tomoşaçylar zalyň içine girenlerinde sahnadaky oturuşlarda we polda saz gurallaryny, ortasynda bolsa ak pianony hem arka tarapynda boş ýeri gördüler. Edil saat 19:00-da ekranda aeroportyň zalynyň şekli peýda boldy we eli goşly ýolagçylar sahnanyň aňyrsynda hereket edip başlady. Soň bolsa sazandalar peýda bolup ýerlerine geçip oturdular. Gyzlar deňizçileriň gök ak çyzykly matroska diýilen içki köýneklerini, yupkalary, gyzyl beretlary giyip galstuk dakanyp çykdy. Oglanlar bolsa gara eşikli we boynuna gyzyl ýaglyk dakanyp çykdylar. Uçar komandiri Tahir Ataev uçuşun başlananlygyny habar berdi diýip habarçymyz gurrungyny dowam etdirýär. Tutuş konsertiň dowamında Parijiň görnüşleri, film bölekleri we beleki kompozisiýalar, renkli şekiller görkezildi. Kirişli saz gurallarynyň başga-da Kakajan Hudaýberdiýewiň saksofonda, Hejran Joraguleýewiň we Özali Nazarowyň akordeonda, Şahislam Homijanowyň pianoda ýerine ýetiren eserleri ýanglandy. Tahir Ataev zehinleri tapmakda we olara ýol açmakda ussatlyk görkezýär. Şeýlelikde Svetlana Nobatowa tomoşaçylar üçin haýran galdyrjy açyş boldy. Aýdymsaz töwereklerinde ol konsertmeister we mugallim hökmünde tanalýar. Ýöne ol zehinli aýdymçydygyny hem görkezdi we ilkinjide köpçüligiň öňünde eden bu çykyşynda üstünlük gazandy diýip habarçymyz aýdýar. Öz boluşly ses owazyna eýe bolan aýdymçy Beyik Edith Piafyň repertuarynyň 3 aýdymy, ýagny Gülüň durmuşy, ýok hirsada ökünemok we Milord eserlerini ajaýyp ýerine ýetirdi. Svetlana Nobatowa fortepianoda saz çaldy. Konsertiň ahirinde Tahir Ataewiň aýdyşy aýdymçy programmany düzmäge de işçiň gatnaşdy diýip habarçymyz konserti gören we eşiden zatlaryny paýlaşdy. Orkestriň gyjakçysy Oldursun Saparmuradowa aýdymçy hökmüne mundan odal hem çykyş edipdi. Bu gezek ol Lara Fabianyň aýdymyny üstünlükli ýerine ýetirdi. Ol ören keçijek ýöne nähili güýçli sesi bar diýip zalda oturan näme tanış bir tomoşaçy aýtdy diýip habarçymyz gurrun berdi. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Ol şeýle-de köpler üçin Mansur Şaripow tarapyndan ýerine ýetirilen Jodasynyň "Sen bolmadyk bolsaň" aýdymy we ýene bir näçe eseri ajaýyp ýerine ýetirip, tomoşaçylar üçin ýakymly bir açyş bolanlygyny bellädi. Hemişe bolşaly Bahram Dollayew bu konsertde bir näçe eseri usatlyk bilen ýerine ýetirdi. Konsert Fransuz aktýory Jean-Paul Belmondo'nyň gatnaşmagyndaky professional atly meşhur filmden saz bilen tamamlandy. Tomoşaçylaryň haýyşy öňçe bu eser ýene bir gede gaýtalandy. Soňra tomoşaçylar Parijden Aşgabat şäherine gaýdyp geldiler diýip habarçymyz. Konsertde gatnaşan tomoşaçylaryň biriniň sözüni çeçerläp, şeýle konsertlerden soň ýurtdan gitmek islam ok diýip onuň aýdanlygyny gurrun berdi. Aprel we mart aýlarynda Aşgabatda geçirilen bir näçe konsert koronawirusyň ýaýramagynda ýurtda girdilen çäklendirmeler sebäpli bir näçe aýlyk ýyda süýşürilipdi.